السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين شفيع المذنبين سندنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى هم عندن طاعات وإبادة لنذي صالح أمل لنذي خداي تشين وترشق لنذي ومحبت لنذي دعاء خير لنذي قشن ثوقي جلرنا بيك الله تعالى رضايتي وقدم ذن نوري رسول الله عليه الصلاة والسلام يا شيشي والشاگرت لري ميت بولان صحابة لرنن يا شيش لري والمال درس لرنن على سيفته، خصوصا بيجي جده برجوان صحابة شهيد بولجاوي وأنن أساسا إيلون مليون شريم المال درس لر وبر منافق نيتي بكري بيدرك آدم شنبر يغدي وأنن إيلون مليون شريم القان درسلري بيك الله كوكلدونن إن شاء الله خدمتنا ذي يترر. خداي تعالى دين الدنيا ذا آباد دب أمنية أغض برلك اتحاد فرحات شلق دين دنيا من آباد لق مسجد مدرسة لمذيوري درمق اتشارلerde داشارlarda محبت uluğu ihtiram küçüğe rahim mehabbet şefakatte yaşamaktan ayırmasın inşallah. Peygamberimiz 60. yaşında Taif şehri muhasere edip duran vaxtları, Cengi Huneyn'in ahiri, Huneyn savaşının ahiri Taif'i muhasere edip durla. Geçen hafta gurruna geçti. 15 gün, 18 gün, 19 gün şol Taif'in daşına Peygamberimiz sahabelerle kalıp iki rekat okuyup sefer namaz edip 15 günden kendine kalsa son haçan öğürüleceği iyiliğine haçan öğürüleceğin belli değil olansan 4 rekatleri de 2 rekat okuyuptur. Geçen hafta gurrun mufassal geçti ve misafir adam sünneti okuyman gurrunu Allah kokladuğundan geçipti. Aham şol Taif'ta 2 tane olağan vakıa valiye ikisini aydıp inşallah inniki hafta Allah kokladuğundan Taif'ten qaytçıq güllerinin bir vakıasını aydıp da Taif'ten uğruşunu hizmetine de yetirer. Beyik Allah Teala'nın koklamayı bile. Emma Hazreti Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh'un bir oğlu var. Adı Abdurrahman. Yeni bir oğlu var. Adı Abdullah. Yeni bir kıydı var. Adı Asma. Ennehu rumiye bisahmin feusibe feceraha summen demele summen tekaz. Kafirler Taif'ta Müslümanlar kafirleri muhasere etip durlar. Aham kafirin bir mergen atmanı öktüsünün biri ok bilen tirkaman menen at ye
Hazreti Abdullah İbni Ebi Bekir'in Siddiq. Ebu Bekir Siddiq'in Abdullah diyen oğlunun bir yerinin devip kan yara düşüyor, yara oluyor. On sonralarda yarası var qovulacak yalı oluyor. Ama üstü qovulacak yanıp yaran eteğine heyvere çirk tutup, ufunet tutup sonra yine de yara böğüsüp çıkıp şu yaran üstünden ne dünyadan geçiyor, yani şehit oluyor. Kim? Hazreti Abdullah İbni Ebi Bekir'in Siddiq radıyallahu anh. Yadınıza düşüyen molta Abdullah diyen oğlan ayarlığını kim oldu? Esma. Peygamberimiz ol 7 yıl bundan ozal. 53 yaşındaka Mekke-i Mukarreme'de kim bilen Medine'ye Münevvere çıkıp qaytdı? Ebu Bekir Siddiq bilen. Cebel-i Sevur'da 3 gün qarın içinde kevoktu bukunnalar. 3 gün kevoktu bukunanlarına kim naharlarını getirerdi? Esma getirerdi. Kiseciğe zat cadların iyi biçkilerini danıp, arkasına alıp, bir yıl kuşağı bilen kisen ağzını danıp da, barıp dağın bir yerlerine çıkarıp, naharlarını iyi biçkilerini getirermiş. Ama Abdullah'dan oğlan, huvellezî ye'ti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ebâhu bi akbari Kureyş fi Cebel-i Sevr. Gece halkın mekşi yatanna 13-14 yaşındamıştık sonunda Abdullah diyen oğlan. 13-14 yaşındaki oğlan oğlunçacık Mekke-i Mukarreme'den çıkıp dağın kavağına barıp Peygamberimiz ve Ebu Bekir Siddiq'in yanına yatyanmış. Erti ve yahrucu mines sahar. Dağdan önce akselerlik vakit çıkıp qaytyanmış. Yirak gelmene. Gelmeli Mekke'nin içine. Ve dedesi o Resulullah'dan haber yok yancak bulup Mekke'de geziyenmiş adamların arasında. Neme haber var, neme gurrunlar ediyeler. Ta giyeceğin yar olayan adamların arasında geziyenmiş. Ve giyeceğin yar olanda yine yıkıcı ödü. Mekke-i Mukarreme'den çıkıp umra giderler, hacca giderler, görenler Cebel-i Sevri. Cebel-i Sevri barıp kıvığın içine girip Resulullah canın yanına var. Mekke'de şıcılı gurrunlar var deyip haber getiriyince merde oğlanca. 14 yaşındamış. Bir vakıada şol Mekke-i Mukarreme'de dağda bu konullarından 7 yıl sonra, yani qo'lim necha yaşında oluyor? 14 yaşın üstünde 7 yaş var. 20-21 yaşdamıştı. 20-21 yaşındaki oğlan ennamını ok deyip yaralanmalı. Göreyli näme gurrun bolupdyr. Bir merde oğlan var ada. Ebu Bekir Siddiq'in Abdullah diyen oğlu. 21 yaşındaki oğlan. Ey yaşlı. Ey cavan dost. Bunun fikrini özde. Göreyli näme etipdir. Peygamberimiz dünýeden geçende bir vakıa bolupdyr. Näme vakıa? Çonşmahal gerek bolan soň şunu aýdýan. Sahabalar, ulukon sahabalar Peygamberimizi kefenläpdirler, kefen dolapdyrlar. Bir parça bilen kişi yankı Abdullah'ın kılmıştı. O parçada qara hatlymıştı. Dımma kefenlermiş. Udrije Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi hulletin yemeniyye kânet li Abdillah ibn Ebi Bekir radıyallahu anhum. Sümme nuzi'at anhu ve kuffina fi selasete asvab suhuliye yemeniyye. Ravahu Muslim. Abdullah'ın bir parçası varmış, yani 21 yaşındaki oğlanın. Qav düşüneylin ha. Qara hatlı parçası varmış, Peygamberimiz de şonu kefenläpdirler. Yaxşı mübarek ennamına sükünüp deyipdir. Ve sonra sahabalar maslahat bilipdirler, bir kefeni ayrıylı, bir akça parça kefenləydi. Ve şu muğada Yemen'den bir akça parça gelipdir. Ve şol yankı Abdullah'ın parçasını mübarek Peygamberimizin bedeninden edip bilenecek ayırıp, onu Abdullah'ın yine ödüne verip, onun Peygamberimizi bir akça kefeni dolayarlar. Sahabalar. Leyse fiha amama ve la kamis. Peygamberimizi sellede oramayala ve tikivli donla giydirilmeye. Bizim gurrumuz bir taada değil.
هم عبد الله نعم دي. فرفع عبد الله الحلة فقال أكفن فيها. هم يعني عبد الله parçanı aldı da bir peygamberimiz dolandı. Yine sahabalar maslahat bilmediler, ayırdılar. هم Abdullah yine önkü parçasını alıp men dünyadan geçemde şun bana dolan diptir. Resulullah'ın en namına deydi, men şun menen kabrıma gireyin diptir. Sümme kâle, İbler naat kava adam. Naat kavi nidin neşli adamlar. Naat niyetleri kavuşlu adamlar. Sümme kâle, lem yukaffen fiha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ukaffenu fiha. Bir neçe gün geçiptir. Ay yoğa diptir. Şimdi Resulullah aleyhissalatu vesselam'a kefenlenirlen sonra şunu çıkardılar. Yani Allah şunu nesip etmedi Resulullah kefen olmağa. Men şunu utanyan özüme kefen etmeye diptir. Men ne şunu özüme kefen edecek değerliktir. Bu fikir nereden gelip be? Fetesaddaqa biha. Behterin yol nâme? Şunu satıp pulun gariplere paylayın diptir. Berekallah. 21 yaşında oğlan haşı. Birin iyil unumuzun içinde yaş osip oğlan oluyor. Hıtmattan gelen vakti var ya oğlandan tervardan. Ve tuvfiye ba'da Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem bi 40 leyla. Peygamberimizden 40 gün sonra yank Abdullah da dünyadan geçiyor. Yani şehit oluyor. Yani şol ok değmedi mi? Şondan 3 yıl sonra oluyor da. Peygamberimizden 40 gece 40 gün sonra yank Abdullah ayrılıyor. Ve nezele fi hufratihi Ömer ve Talha ve Abdurrahman radıyallahu anhum. Çukurun içine caylamadan çürüyüm, kabrinin içine Hazreti Ömerül Faruk, Hazreti Talha ve doğani Hazreti Abdurrahman 3 olup girip mübarek kabrine cayleyeler. Kim? Hazreti Abdullah İbni Ebi Bekir'in Siddiq radıyallahu anhum. وكان يعد من شهداء الطائف. Taif'in şehitlerin sanarlarına Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in 21 yaşında 3 yıl sonra da ayırla 24 yaşında oluyor şehit olanlar. Şehit olanlar dünyadan geçenler 24 yaşın çıkmıştı. Bolsa ha onun keçi orta keçi olu değilmiş. Taif'in şehitlerini tarihlerde sananlar Ebu Bekir Siddiq'in yaş, cavan, merdoğlu Abdullah da şehit oldu deyip gurrun ediliyor tarihte. Hazreti Ebu Bekir Siddiq şun en namını çoman, en namını çümen, en namını giren, oku, yub arasalap öyünne koyuptur. Neçe yıllarca Ebu Bekir Siddiq'in öyünne varmıştı. Ka vakti gelen mihmallara kökülyenmişti. Men oğlum şu ok bilen şehitlik derecesine yetti diyenmişti. İnsanlar ne kadar kov yerlerde, kov fikirlerde, o bernamalarda ak iman menen yaşayalar. Hatta bir tohur tarihlerde aydiye şol öldüren oku atan adam da adı geliniş ok tanıyan mı deyiptir Ebu Bekir Siddiq. Tanıyan deyiptir. Ödüm bu okları becerip ödüm atıptım deyiptir. İşte atan okun menen men oğlum şehitlik derecesine yetti da diyenmiştir. Elhamdülillahillezî ekreme ibni Abdullah biyedike diyenmiştir. Hudaya şükür sen okun men oğlum şehitlik derecesine yetti diyenmişti. Ey cavan dost. Ey yaşayış cavan dost. 20 yaşında kalma. Fırsatını, vaktini hokkulagatın. Birimiz üstünde durayım. Näme Abdullah şehit bolupdur geçeyliğin üstünden. Ha benne o adam işte öldürülüptür tamam mı? Bir näme işleyes. Ey 30 yaşındaki dost. Bizden 10 yaş şehit bolundu. 5 yaş 6 yaş bizden küçülmüştük. Atika diyen bir dene anası varmıştık şu. Dene analarının arasında avadallık bilen ma'ruf dene anamıştık. Hazreti Atika. Hazreti Abdullah'ın dene anası. Ne kadar imanlarını mertmiştik. Ne kadar mekanmıştıklar. İkimiz imanımıza kaim oluyor. Bir ilunumuzun içinde Türkmenin içinde kavkulasın. Bir hak gurrunlar. Vel hakku yukal. Hak diyen kim aydılmalı olur rahim. Hi hak diyen adın basırılmalı mı? Ey yaşullah. Ey 50 yaşın diyor. Ey cavan dost.
3-4 yıl, 5 yıl, 10 yıl bundan odal nagat bizim Türkmen ilimizin içinde ovadan nurani yaşullar kenti her mahallede ak sakkal ala sellili ovadan hazırla çıkardılar. Her köçelerden çıkardılar. Näme deyip günme-gün şolar kemelmeli. Yüzlerinden nur dökülüp duran, iman dökülüp duran, mehabbet dökülüp duran, ağırlarından hayır dua dökülüp duran, iyiliğine giyeceğini dua edip duran, baylara sahavat, gariplere kanaat, gariplere sabır, marizlere şafa deyip dua edip duran yaşlılar, näme deyip günme-gün kemelmeli. Näme yaşlı kemelyami, ya nurani adamlar kemelyami günme-gün. Näme deyip şeyle olmalı. Önkü Türkmenlik değerlenmek. Bir fikretdi var, o vanda näçtene yaşlı vardı, o da nurani adamlardan. Indi näçesi var? Öz qaqaň fikret, öz babaň fikret. Näme deyip günme-gün kemelmelişi? Näme deyip bilmeýänşik bolmaly? 40'dan geçen hacı däde. 50 yaşa varan. Şolar hemmeňiz gowy düşünýänsiňiz bu wurruna. Şo yaşlılar hemme kişi yokumludylar. Azbis nurani, azbis mehabbetli, azbis dilleri dogali, azbis yürekleri saf, azbis halvatta halka dua ediýärler. Hemme kişi yokumludy. Bir öýe dagy baranna aktyk çoğuluk diýip hemsaýele bilen hemme kişi hoşdaşy hajy. Ahunne de ha öýdi. Ahunne. Bir sofi, bir sadaja gezip beren adamlar imanlaryny mäkem bir akılan döwrüne bir hacı wady çofanny, meret çofanny ýadylar. Awlas. Binne saada çofan adamdy, azançydy. Ahunjan nip aydardy, güne selälik. Yani dangdan önçe. Güne dangdan önçe azançy da dua ediyen ýerde ba wagtynda Allah rahmet etsin, rahmet eder inşallah. Selälikde dua ediyen Hudaýa ahullan gylmana bereket ber, hücrelere bereket ber, baylara sahavat ber, gariplere kanaat ber, sabır ver, marizlere şafa ver deyip güne dua ediyen ýerde. Ey cemaat, şo hacı, şo Türkmen ýaşuly azan çekip dua ýygylýar. Eşhedü en la ilahe illallah deyip dik durup azan çekip duran ýerine ýykylyp aýrylýar. Tarihte sevtetil koymaly bir Türkmen hacyň gürrüňişi. Köýne ulamalar bolsa kitaplara ýazyp goýardylar şunu. Dünýäň taryhyny ýazyp goýardylar şu wurrunlary. Näme diýip günme-gün kemelmelişler? Hani 40'dan ýokary bilen ýylgynymyzyň içindäki adamlar. Hani 50 ýaşyň içindäki adamlar. Hani awadan nurani ýüzler. Hani awadan bir hak kepler kibiler. Bir iyilgüne mehabbetli, yokumli, hayır dogali, can oğul, can ilim, can mallim, can inim deyip duran hani. Näme deyip eyle olmaly? Bir jawan oğulları var sahabaları. Ey jawan dost, halkı ödleme. Hudaý ömür berer inşallah. Sen şolardan boljak bol. Niyetin gowda bolsun, inşallah işte niyet barada da gurrun der. Bernaman imanın, amalın şoň üstünde bolsun. Men bir gawa adamlardan molayynip. Bilbiller hücum eden hawaly baglar. Mahtun ulişan näme diye, ikimi de aýdýa, jawan oglanlar aýdýa. Bilbiller hücum eden hawaly baglar. Bülbül senden geçer, fagan evlenmez. Ey awadan bag, üstünde näme? Bilbiller hücum edýär. Awadan bag da üstüne nıgmat dökülüweti, awadallygyňma, puluňma, gelşiňma, jawharlygyňma bilbil senden geçer, fagan evlenmez. Yüzüň mürşip batanlar burun, garrýarsyň. Ya ýeriňe çegine girersiň. Ýagyşly, ýagmyrly, ümürli daglar. Hey berekellah mahdum ulişan. Ýagyşly, ýagmyrly, ümürli daglar. Siller senden geçer, duman evlenmez. Üstüne nıgmat bir ady dökülüp duran jawan oglan, hey jawan gelin, ey jawan gyýyl, hep ikimi de aýdýar şunu. Ýagyşly, ýagmyrly, ümürli daglar, bir daglar bolýar, sünnün ýagyllar, garlar ýagýar, o çeşmeler akyp başlaýar, tomsuňun çeşme guryp batandyr. Öten ýyl tomsdan hämetdi çeşmeler. Dökülüp duran nıgmat bir wagt üstünden guryjakdyr ha. Şon dünýäni Allah şeýle ýaratypdyr. Her jere nıgmat uzak gitsede, senden jawahlyga gitşýär.
Senin ömre geçişe burun. Döwrüňdäki adamlara, döwrüňdäki nygmatlara allanma. Üstüne bülbüller yağıpdy, yağmurlar yağıpdy, qarlar yağıpdy, yani dürlü dümüşden üstüne nygmat dökülipdi dämi? Nygmatyň gadryny bil. Gowy istifade et. Gowy nygmat bilen allanma. Gowy nygmat bilen Allah Taalaň haram eden yerine barma. İlwin jamiaň zerer ýetirjek yerine barma. Halkyň abryna, halkyň zindigisine, halkyň ýatyna we toyuna hyzmat etmäne haýyrlan. Musulman dogulyň güldürmäne haýyrlan. Yöne kepleme bilen näme adamy ele gelýär. Yöne gürleme bilen ki adamlar görýänsiň öýdüň. Jamiä wara bolmaly, jamiän raýat etmeli diye. Häzir unuçyly bir adam şoň elinden golundan pulundan bir adam haýır gören hakda. Kepliýär. Jamiä wara bolmaly, jamiän hal muraat etmeli, raýat etmeli diye. Imme häzir unuçyly bir adam şoň golundan elinden dilinden haýır gören hakda. Yekije mümkin bir garyba ihlas bilen sadaka beren hakda. Nerede amal bolaydyň? Ben neler görüň? Bir ahyrkyja kepdi aýdyň, ýaş 40dan geçenlerden süreyim. Ey olaqan ağam, ey olaqan ağalar. Hudaý üçin iltimas edýän sizden. İlwinimiz, bütün ýaşullamyň ruhlarynyň şartlygyndan süreyimde bolsa, şu jawanlaryň tarapyndan ne bolsa, bir ilwinimiziň içinde nurani adamlar köfelsinna. Bir şık giyici, ulak giyeceğin içinde bir 2 rekat giyici teheccüd okuyanlarımız bolsunna. Bir jawan hamana yatacakmıştık, ertin hamada tursak bolýarys. Bir ilwinimizin içinde ola qorraq adam ne kadar teheccüd giyici turup namaz okuyanlar vardı. Hemmesi dünýeden geçip gitdiler. Mahtumul İşan näme diye? Seher vakti gafil bolmaň yarallar. Dergalar açılar, çağdır bu çağlar. Rahmata duş gelli bu vakt ereller. Hak nuru seçiler, çağdır bu çağlar. Ey Türkmen doğancağım deyiptir. Silahlık vakti boş geçirme deyiptir. Yani şuuller saat 4-4,5 şuulya. 5 çeliden atyanca vakt ba. Dergalar açılar, çağdır bu çağlar. Tamam gafla açılıyor şu muğa asmanın. Rahmata duş gelli bu vakt ereller. Tamam pirle şu selallik vakt 2 rekat namaz okuyup Hudaýdan pay aldılar. Hak nuru seçiler, çağdır bu çağlar. Tamam Hudaýyň nuru dökülýär. Ondan üçin teheccüd okuyan adamyň ýüzleri nuranidir. Sorap bermelerdir sen okuýanmy diýip. Ýüzlerinden damtyrandyr nuruň özi. Mahtumly gitdiň dünýe küýüne, jahillikde gömül goýdyň oýuna. Inni ayak bastyň 30 öýüne. Göz nur seçiler, çağdır bu çağlar. Berekella mahtumul işan. 30 yaşında kaç kefa edipdir. Nezire diyen bizim yaşlamızlamıştık. Alım adammıştık belli. Näme diye? Mahtumul gittin dünya kuyuna. Dünya fikrin kan gitti. Cahillikte gömül koydun oyuna. Cahil vaktinde kan oyuna gittin. Hop, inni näçe yaşa vardın? Inni ayak bastın 30 öýüne. 30-njy yaşa geldin dipdir. Özüne aýdýa, sana maňa nasihat aýdýa da, göz ýaşy seçiler, çağdır bu çağlar. 30-njy ýaşa bardyň dämi? Selallik wagtda Hudaýyň ışkyny gözüňden ýaşakdyr, keýfetde diýipdir. 30 diýme, üstüne 10 ýaş goý, 40 ýaş. Udok giýjäň içinde. Akşam 10-na ýatsaňda 8 saat bal taçyny. 10-na ýatsa 10 bolýam. Häzir 8 bolan saat. Olaqan ağalarymız. Olaqan hacı dähelerimiz. Hudaý üçin hem nasihat diýen bolsa da iltimas edýärsizden bir nurani bir awadan adamlar ilmiň içinde bolsunna. Şol adamlar birin hemmemize ulgudular. Inni de ulgular döresinna. Yani qurip ýaşamaly, şu mahalleçili ýöne oturan ýeňde dünýäň ykdysadyna, siýasatyna, dünýä boýunça nazarlar beripsiň ýöne çaýyň başyna oturan ýerlerinde näme peýda boldy? Puç hiç gurrunlar öldüň duşlaryň arasynda pataklarda bagadyr gurrunlar bolupdyr çaýyň başynda näme ele gellahy? Onu kana agalamyz. Näme ele geldi şumalasy puç hiç gurrunlardan? Hiç de. Ýöne ömrüň geçireniň ady. Inni demmeýär. Wagt kanki inha şu jawan sahabalardan Hazreti Abdullah ibn Abi Bekr as-Siddiq radıyallahu anhuma 24 ýaşynda Taif jeňiniň üstünden şehit bolup gönenip dünýeden geçip gitipdir. Ýene bir gurrun aýdyly Rasulullah'ın gurrunundan inşallah on üstünden niyet gowarda Allah köplüdüğünün hizmetine de yetiren.
فقال منافق يا رسول الله إذن لي حتى آتي حصن الطائف فأكلمهم قولاسın. On fikir günna qalalardan muhasere edip kafirleri bir münafık barmış. Münafık näme bolýar? İçinden meriz daşı qowy. Eýni sahabalarmışdyk. Peýgamberimiň ýanyna gezip berenmişdik. İçinden yani kafir. Ya Resulullah diptir, bana icade ver diptir, men Taif'e gireyin diptir, şu kafirle bilen gurrunu deyin diptir. Peygamberimiz icade diptir, bar giri ve diptir. Kafir adam, niyet harab adam ha. Geliptir, icade may diptir, qalan kaptanına gelip. Siz bilen gurrun etcek diptir. وقال أدنوا منكم وأنا آمن قالوا نعم. Geliptirler, sana zat degecekler, girağa diptirler, ona kafin açıptırlar, yankın münafık, yankın meriz adam giriptir. Yüreği meriz adam, ha, daş salim. Kala giriptir. Fakal el-münafık, o münafık nâme diptir. Wallah, laqad serreni ma ra'aytu minkum, hey verekallah diptir. Qaim durun diptir. Muhammed'den nabasılaman diptir. Öz şu peygamberin yanından geliyor ha. Sahabaların biri yalı ha. Gelbiler aytıp duran kefini öldü. Adam içi harap bolsa, adam niyeti bidirek bolsa, bitip bidirek zatmıştık ha. Wallahi ma laqa Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem mislekum qattu. Odar kan Muhammed vuruştu deyiptir ya, siz yanak mert görana qaim durun deyiptir. Ve laqad mellal maqam, durup yadadıla sesini çıkarman deyiptir. Fasbutu fi hisnikum, fe inne hisnakum hasin, ve selahukum kathir, ve ma'ukum vakin. Suğunuz kan, okunuz kan, duruverin, çıkaman, teslim olaman deyiptir. Aham, yine de iyidine gaytiptir. Hamana qawdat gurrundan ýaly bolup. Aham o kafirliň içinde aýdypdyrlar. Ol gurrun eden adama näme o ijade berdiň? Bir içerideki habarları var, Muhammed'e aydamasın deyipdirler aleyhissalatu vesselam. Kafirler öyle aralarını gurrun etipdirler. Amol gurrundan kafir näme deyipdir? Onu gawtan ýen, sizden meter iç oçal adam Muhammed'den deyipdir aleyhissalatu vesselam. Ýöne özde sahabalyň bir ýanyk kesip berenmişdik. فلما رجع إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال له ما قلت لهم Öwrlip Peygamberimizin mübarek mahzerine gelipdir. Näme aýtdyň şolara diýipdir. قال قلت ادخلوا في الإسلام والله لا يبرح محمد صلى الله عليه وسلم اقرأ داركم حتى تنزلوا. Olar İslam'a çağırdım diýipdir. İmana çağırdım diýipdir. Muhammed iyidine gitmer, siz bardan teslim olagan diýip aýtdym diýipdir aleyhissalatu vesselam. Qad nazala bi sahati ahli al-husun qablakum. Muhammed sizden önce aleyhissalatu vesselam kan qalalar muhaseretde hemmesin basanlar. Siz de ondan sürim Müslüman bollan göberin, düşüverin etek diýip aýtdym diýipdir. Peygamberimiz de mübarek kellerini etek sallap kulak asyp duranmış. Hatta ila faraga min hadisihi qala sallallahu aleyhi ve sellem kadabta. Gurrunlaryny aýdyp bolanna Peygamberimiz ýüzüni galdyryp aýdypdyr. Ey münafık, näme allaýan men diýipdir. Kadabta, yalan aýdýan diýipdir. Münafıklyk edip estağfirullah diýipdir. Hudaý men günäm geçsin, ýaňşy adım da diýipdir. فقال عمر الفاروق رضي الله عنه دعني أقدمه فأضرب عنقه يا رسول الله icade ver kellesini kesaýyn aşyň diýipdir. Ýok diýipdir. Allah Taala maňa icade bermedi münafıklary öldür diýip, ýoksa dünýä taryhy gurrun eder, Muhammed öz sahabalaryny öldürýär diýip gurrun eder diýipdir. Bolmaýar diýipdir. Hudaý maňa icade bermedi diýipdir. Dünýä taryhy gurrun eder, öz aralaryny gezip biren sahabalary da gözüne ýokmasa öldürýär diýer diýipdir. Hudaý Taala maňa icade bermeýär münafıklary öldürmäne diýipdir. O da estağfurullah estağfurullah diýip tesbihany şypatdy diýdi. Men ýalňyşdym, men günäm geçsin diýip yalandan şey diýdi. Geleýliň ulaqan dersiniň içine. Indi bir gurrun aly Taif'tan öwürlik gaýtjak gurrunlar Peygamberimiz ýörüň göterilýin diýjek. İnşallah onu indi kefte gurrun eder. Emma muň dersine gireýliň. Ey cemaatla, ey Müslüman ýaşly we ýaşkyçy imanly dogallar. Şu adam Peygamberimizin ýanyna gelip, Peygamberimizin ýoldaşlary ýanak bolup kesip,
aya dünyede ve kıyamatta şun sowabına, şun padaşına bir iğne ucuyal peyda edermişler adama. Hiç peyda etmez. Näme dip? Niyeti biderek, içi harap. Giyim selle sakkalı gelip berşi peygamberin sahabalarının biri yalha. Hemen niyet harap. Nagat niyet muhim zat. Nagat için muhim zatmıştı. Hazreti Sa'di näme diye? Meneh canemen abe zerber peşiz ke sarraf dana nagiret beçiz. Cana olliptir. Qalayı demiri qızılın suun çalıp bağları eltme deyiptir. Qızıl altın satyan adamlar uyumunun içi qalayı deyip bilyenlerle ha deyiptir. Meneh canemen abe zerber peşiz ke sarraf dana nagiret beçiz. Onu öktü adamlar vardır. Ona asit koyup daşına sükar uyumunun qızıl laki deyip iyidine verer ha deyiptir. Daşın altın etme deyiptir. İçin altın mı olsun deyiptir. İçin altın mı olsun? İçinde iman coşup otursun. Daşın onunla muhim demey. Göreyli Peygamberimiz näme diye. Peygamberimiz Hazreti Ömer'e bir dua öğretiptir. Kul, ey Ömer, ayt deyiptir. Sana bir dua öğreteyin deyiptir. Ey bir duan avadanlığını. Ömrünüzde bir gedekte olsa etten kalın. Resulullah'ın duası. Allahümme ceal serirati hayran min alaniyeti ve ceal alaniyeti salihatan. Türkmençesine aydam ali. Hudaya men içim daşımdan qawu olsun. Adamın iki yağdayı var da bir daşı hemmemizin. Bir de içimizdeki fikrimiz, niyetimiz. Hudaya men içim daşımdan qawu olsun. Ve ceal alaniyeti salihatan. Yöne daşım da avadan imanlı olsun deyiptir. İçim de qawu olsun, daşım da qawu olsun. Yöne içim daşımdan qawrak bolsun. Ine hulasa dogaşı. Hudaya men içim de qawu olsun, daşım da qawu olsun. Ama içim daşımdan qawrak bolsun. Besin niyet biz oğlan uşağımızı ya ilunimizde ya oturuşuklarda özümüzden kiçilere terbiyet vermeli lazımız. Yani näme? Yanisi belli bir zat. Bir adam erten ta akşama seliza deyip içmese, yassı bolupdur, häzir da deyip sana, "Be bunu arada tuttum men" deyip sogap tamam bolup bilermisin? Hiç olmur, niyeti yoktu da. Ne kadar muhim niyet. Ne kadar muhim. Bir adam bihuş bolupdur. Huşu gidipdir. Öten akşamdan taşun şuma haletseli. Ha senki arada boldu deyip bolar mı? Hiç tat imanırdı içmendir yatıptır. Şununla huşa geliyor. Arada boldu deyip bolar mı? Bolmaz hiç vaqtda. Ramazan ayında da arada hetap bolmaya, berde de arada hetap bolmaya. Näme deyip niyetinde arada yoktu. Ne kadar muhim niyet. Ne kadar muhim niyet. Ne kadar içimdeki aylanıp duran fikirler muhim. 4 rekat okuyan öğlen. Sünnet okuydun mu, farz okuydun mu? Sünnet okuydum. Ne diyip? Niyetimde sünnet fazıda. O da şudur namaz, o da şudur namaz. O da 4 rekat, o da 4 rekat. Ne kadar muhim niyet. Arada tutyan, kaza tutuyorsun mu ya nefil? Bilemak, yok bilemak değil, niyet et. Hayti biri. Geçen aradandan alayan mı ya nefil mi? Ne kadar niyet muhim. Ey cemaatla, fıkıh Hanefi'de bir mesele var. Yan yastı namaz okuydunuz. Bir vaqtda hamanı dilin men aytyan niyet qılım okuyur men akşam namaz diyan. Yönü öz niyetinde yastı var. Şu namazın hiç zereri yoktu. Hiç işgali yoktu şu. Hamanı yanında kayıt yasana, sen yan akşam diydin ha diye. Yo men diysem diyendir, men yüreğim yastı namazdı diyanda sen namazın doğru da hiç işgali yoktu. Dilin yanlışlığı bilen näme dip niyetinde yastı vardı da. Nagat muhim niyetin gördün. Oğlan uşağa ilunimizin içine terbiyet vermeli niyet doğrulamağa. Yani näme diye inşallah işte açıklar. Yani 10 dakika da vaktimiz var. Ulamalar näme diye? Ulamalar diyenim Ebu Hanife'nin ustadları. Mezhep başımızın ustadları. Dağ ilimleri. Dünyanın ayakları bilen aylanıp ilmin izinde gezen mer insanlar. Hem köfüren hem ilimli danışmand adamlar kefi. Näme dipdirler? Namazı başlanganda hamana ak niyet bilen başlayan, o Hudaý üçin okuyacak, tahret kılacak mescidi var ya. Emma namaz okuyup tuqan niyetin harap bolýar, riya ýadyňa düşýär. Palany da geldi. Şo näme etmeli? Şo gelen niyetin hiç zereri yok,
ozal başlarında niyetin salımdı diyor. Berekallah. Niyet muhim. Kelas Kur'an'a başlayacak diýäňde, kelas Kur'an'a ötecek diýäň. Ohum hey ýadyňa düşýär, eliňe Kur'an alpsyň, kellämde böwrük goýupsyň, Kur'an kelasyna gelipsiň, otyň da her zat bilen sen ýadyňa düşýär. Hiç zerer bermeýär da şu sogabyna. Ýani öňkü sogabyň kän berilýär sana. Şol ozal başlangda ak niyet bilen başladyň. Ne kadar niyet muhim? Ondan açıklığa aytıp bereyin. Kimin kefi? İbrahim'in Nakha'i'nin kefi. Bir kim bolýar? Abu Hanife'nin ustadynyň ustady bolýar. Abu Hanife mezhep başymyzyň ustadyna Hammad diýerler, onun ustadyna İbrahim Nakha'i diýerler. Kulak atın, okuyup tercümesini aytıp bereyin. Qala İbrahimun Nakha'i radiyallahu anh İza ataka şeytan ve ente fi's-salati faqala innaka mura'in. Namaz okuyup tukan şeytan vaswaset diye. Uysen bolup görüşüň näme sene riyakar diye. Hemme kişiň zihnine gelýän zatçı. Näme namazyň uzak jaýy okuýan sen riyakar ki diýip ýadyňa salsa fazidha tulan riyakar bolsam alonny diýip namazyň uzak okuýy diýipdir. Şeytan öl gider diýipdir. 5 tesbih ayt, 10 tesbih ayt. Al men riyakar bolsam diýip şeytan jogapdyr. Uy men riyakar men diýip namazyňda etberme, salasymda okuýma, başyňda sawma diýipdir. Asl ýol şodur diýipdir. Näder mana var içinde? Her wagtdan namaz okuyup tukan şeytan gelse, ya şeytany meňde şadamla ettirip ben göz üçin sen şeytirip ben derä aýtýanlarlaha. Aha, şonda öňküden bitir artdyr diýipdir. Al men riyakar bolsam diýip aýda diýipdir. Sen niyetin ozal sağlamdy sen diýipdir. Bes niyetin gürrüňinde. Ýa-ni adam peýgamberiň ýanynda gezip bereligi peýda etdimi? Ýok, niyeti harapmışdy. Ýöne zahiri gezip bereligi peýda etmedi. Oğlumuza terbiyet bereýliň, ballymyza terbiyet bereýliň, musulman kiçide oğlumuza terbiyet bereýliň, öýlenjek bolanda näme niyet bilen izdivaç etmeli? Nämeden çürüm izdivaç etmeli? Resulullah'ın sünnetini bitirmeden çürüm, arasda gezmeden çürüm, iyil günümüzde abat bolmadan çürüm, şunu sen oğluna, ballyňa, musulman doganyňa eşitdirseň ne kadar täsiri bar? Janol, bilýärmi, nikah iliye, Peygamber Muhammed Allah peygamber adı tutulýan nikah ilanna iyilgun abat bolmadan çürüm. On öýde olkan bir sogap zatda nikah ýymak toý etmek diniň ýarsy da ogul, ýarsy da ballym diýmeli. Niýetin dogrulymaly. Gelin boljak bolýar ýaqyda olan, janyňym, şu öý etber bir neferiň öýüne barýan bilýärmi nämeden çürüm? Nämeden çürüm gelin bolmaly? Niýet näme bolmaly? Yapat annan goýup toý tutulmaly, barmaly, her ýerek barsyn. Niyet Hudaý razy bolmadan çürüm, arasda gelmeden çürüm. Adamym menen bolup, Hudaý berse şükür edip, bermese sabr edip jennete gaşyn barýan nimel. Ak niyet diýerler şuna. Näme diýip, bu kadar jawan oglanlar we gelinler we toý etýärler. Nämeden çürüm niyet etsen bilenap. Ýöne bir kok gelipdir, ýaş gelipdir, pul eline düşdür, toý etýärde. Näder biderepmi? Biderek bolansaň izin gör de ýylynyň içinde näme bolýardy? Näme diýip olakan ýaşul aglawaty toý eden mer bir gün gülemek diýip. Näme diýip jawan oglan aglawaty ahunjan öýleniniň mer gülüp bilemek diýip. Hemme zatdan aýryşdym ýylynyň diýip. Niyet dogurlamaly. Ya bir oglan iş intihab edýär. Bir iş intihab edýär bir jawan oglan. Nämeden çürüm şu iş intihab edýän? Ey musulman, niyetimi dogurlamaly. Şu iş nämeden çürüm etýän? Bazarın içindäki iş ya beýleki iş her iş bolsun. Şon şu işte bir hayır var, bir öz elimden gelip duran bir oglan şoňma çörek gözläýin, ta Allah Taala menden razy bolsun diýip. Berekallah. Ak niyet o şoňda bereketi barda. Şoňda ajip bereketi bar. Su içer, çörek yer, şayet horşy bolmasyn, şoň süýjüligi bar. Ak niyet bilen kesbiň ýerinde, işiň ýerinde baryp terane öýdüp, ýamaşada öýdüp, bir ýurtlara oglan şoň äpberip gitýär. Nämeden çürüm? Gelip bir öý salyn halkdan kim bolmaýynmy? Bu bolmady ki. Niýetiň dogry. Oglan şoňmy öýdäýin, garyp basara kömek edin, ýylyny hytma edin, aýak üstüne gaýym bolyn, israf etmäýin, namarda zar bolmaryn inşallah. Hudaý oham menden razy bolar. Şoňa gowy niýet diýär. Ya açyklap aýdyly, oý ýylynymyzyň içinde gurrun açyk bolsun. Ya erheleý hanawada gatnaşýan, näme niýet bilen gatnaşmaly? Hawa açylsyn, gowda tawaň açylmak.
Men barayın xanabadan men qatnaşayın, bir arasılık bolar, imanlık bolar, qowdatlar bolar, hem hawamız açılar, hem arasda xanabadan qatnaşsam imanım artar we Allah bizden razi bolar. Aq niyet diýerler. Nämeden çyryň şu öý bilen qatnaşmaly. Nämeden çyryň bir jawan oglan öz dostunyň elinden tutup, "Hunjan men şuna qasam berjek" diýip gelmeli. 20 mil ber janym berjek dostuma men qasam berjek diýip gelmeli. Ýygyny aýtjak der. Ağlap titrepdi, "Janym berjekdim şu dostuma" diýip qasam berjek diýip gelýär. Niyet ogurlamaly. Niyet salymlamaly. Inhe niyetin gurrunne bir kamil bolar ýanyk, bir geçen mert ewliýalyňdy gurrunny aýdyp tamam edeýin. Hazreti İbn Asakir. Ahunjallar hemmesi eştendirle, görendirle. İbn Asakir. Bir Demeşkli ir geçen ewliýalyň biri. Bir ýaňa mıdan gatnaýanmyşdyk. Ders öwretmäne gatnaýandyr, ders almana gatnaýandyr, mescide gatnaýandyr. Emma bir köçeden, bir hyýabandan hiç geçmeýänmişdik. Maňa aýdypdyrlar, Hazreti İbn Asakir'e niyetin salymlygyny görüň, bu adamlaryň gowdygyny görüň. Birin köne ýaşullamyzda. Nämeten şo köçeden geçmeýän hyýabandan diýerlerine näme diýipdir? O köçede men ýerinden gıýbat etýän adamlar kän diýipdir. Men de şondan geçdim, muft menden ýöne zollatin bidune sebep menden gıýbat etjekle günah gazanjakla diýipdir. Onun üçin daşanrak ýerden aýlanaýan, şo fakirle günah gazanmasynlar diýip. Ak niyet diýerler şo. Nägat harakatlary ak niyetin eteginde. Näder olamaňa gıýbat etjekmişdi, içýanty ýanyp galsyn, men de şolaň emederin diýmeýänmiş. Gıýbat etmesille. O bu tadan gelende näme, o ýollan gelende näme? Abadatyň äpberme hal gıýbat etjekmişdik diýip. Resulullah'ın ak sünnetini äpberme. O bija gıýbat özi bilýär. Emma ondan gelse de boljak, mundan gelse de boljak. Taşanraga razymışdyk. Halk gıýbat etmesin diýenmiş. Ayrıljak gününde şol adam Hazreti İbn Asakir öýläni okypdyr da. Ve ja'ala yes'alu anil asri. Ikinna wagt bamaý diýenmişdik döwrüňdäkiler. Ikinna näçe galy diýenmiş. Ve tawadda'a ve huwa jalis faqala raditu billahi ta'ala rabban ve bil islam dinan ve bi seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyen. Ikinna wagt bamaý diýipdir. Bir dehret kıldyryň diýipdir, dehret kılıpdyr. Allah'ını Rabb diýip razi boldum. İslamy din diýip razi boldum. Muhammed peýgamber hak peýgamber diýip razi boldum. Aleyhissalatu vesselam şekef aýdypdyr. O hem aýdypdyr. Daýa men dünýeden geçdim, perişteler menden zat soranyna agzyma jogap berewer. Rahima gurbeti ilun dost ýardan aýryşak bolýan. Hudaýa men garibe bir ýaňa gitjek, ruhum gitjek, ceset gitjek. Hudaýa maňa rahmet diýip şikefe aýdyp döwrüde adamdan doly. O hem bir eme durallarynda "Wa aleykumussalam" diýipdir. "Wa aleykumussalam" diýip. Döwrüňizde ätdirle gelen adam ýok. O hem ulamalar näme diýe döwrüne oturan şagirtler ulamalar. Billik diye jan alýan ferişteleri gelipdir, oşalara salam berýär adam diýip. "Wa aleykumussalam" diýdi. Oňa çyly jany çykdy, ýerde ýykylyp ýatdy diýe. Merdin sallary öldü. Dünýede näme diýip ýaşap birileriň bilýän adamlary öldü. Ak yürekli, ak imanlı adamları öldü. Ve aleykumussalam diýipdir. Kur'an-ı Kerim'de de var. Tahiyyetuhum yevme yelqavnehu salam. Can alyan perişte aňyrdan gelende salam diýipler diýe musulman adama. Assalamu aleykum diýipler diýe. Ve aleykumussalam diýipdir. Oňa çyly jan çykyp ýykyldy diýe. Oň ýanky niyetini öldü. Ondan çyryň peýgamberimiz näme diýe? İnnemâ yub'asun nâsu alâ niyyatihim. Rawahu İbn Majah. Kıyamatda görürsünüz adamlar niyetine göre oturacakdırlar diýipdir. Yani näme? Yani bir topar biderek adam hamana bir günah işesi duqala üstlerine afet intir ya öldürü ayrılya ölüye da içinde bir adam mamış qava adammış. Şilan aralarına barıp oğrunçan nasihat edeyin deyip barıptır. Oňa çeli afetini o da ölüpdir hamana. Kıyamatda ol adam qowlaň içine gider, o afetin içinde başka biderekler içine gider. Şon müň niyeti olan aralarını barışy şolar dogrulayın deyip barıpdy diye. Bedunenki şu haram iş etsin ha. Ya bir tovar adamla qowyň içinde aýrylsalar. Emma içinde bir biderek niyet bilen gelen adam mı?
Jasusluk etdir, bir direk haraplyk etjek. Şu gowyň içinde şol adamda gitse, ol kıyamatda on kenara çekilecek. Yok. Sen cesedin şolun içinde de olsa niyetin olun içinde däli diýjek. Sen bir direk adam, sen din raýlayan, jamaany raýlayan, musulmanlar raýlayan adamdyň. Yalandan aralaryndan gelberik diýiljek ona. Ne kadar niyet muhimda. Biz niyet gurruny oglan şomda terbiyet bermeli. İzdivajyna, kesbinne, işigitýärligine, danışgaha gitmeli, ilgünden aýyrışmaly 4 ýyl 5 ýyl. Nämeden çyryym okuymaly? Nämeden çyryym diýmeli? Men özüm hem halal ırfkalym kawalaryn, hem jamiä hyzmat ederin, hem arasda adam bolaryn, o ilgünimiziň sawatly adamlarda bolsun, imanymyza gaýym bolaryn. Şuňa niyet diýeli. Bir mollany okutmana getirilýär, asas näme niyet bilen, o molla näme niyet bilen gelip okuýar. Niyetiň näme? Niyetim Allah Taala'nın kelamını bileyin, manalarını bileyin, Resulullah'ın sözünü bileyin, mezhep başımızın hükümlerini bileyin, ilmine hizmet edeyin. Şuna ak niyet diyelim. Hudaý Taala iman, abruy, izzet, agzy birlik, ittihat, emniyetten ayırmasın inşallah. Hudaý Taala yurt parahatçılık, mescid medreselerimiz yürüyüp durmaktan ayırmasın inşallah.